Ey cemaatler, Allahu Rabbul Alemin'in kelamişi. Kıyamet gün kafirler aytacak biz de iman getirdik deyip. Huday aytya peydası yok kıyamette iman getirenin diye. Şu mahal vakt bize. Şu mahal fırsat ölmekak. Canımız baka. Özümüzün üstümüze ölüm düşmeka. Yaşlığın kadrini bilgil, ta ulolmazdan burun baktım ulu işan etti. Şu mahal cavan kak, cavanlığımızın kadrini bilmeli ulolmakak. Sağlığın kadrini bilgil, hasta bolmazdan burun. Canımız sağ vakt sağlığımızın kadrini bilmeli, mariz olup kuma girmekak. Bihuşluk yağdaya girmekak. El ayağımız dövülüp besterde yatmakak, düşükte yatmakak. Hastalık şükrünü bilgil, hastalık şükrünü kılgıl, teki ölmezden burun. Ay yatanı olsan kadrin bilhadir, canın ma Allah Allah aydı ver deyiptir. Hastalık şükrünü kılgıl, teki ölmezden burun. Ay yatanı olsan, qarrı da olsan, henüz ibadet etmedik de olsan, şu vaqda, şun nesihati eşdiyen da Allah Teala'nın kudret kelamının manasını min qarrı adam olup durun, inni min haçan ibadete yetişeyin. Hastalık şükrünü kılgıl, teki ölmezden burun. Hadir de ölüne peyda ibadetin idinne gez. Yarana yürüğün bir Hudayın raziyetçiliğine. Sultan Mahmud Gaznevi Hazreti Pir-i Buzurgvar Murşid Rabbani Veliyullah Allah'ın dostu olan Hazreti Ebu'l-Hasan Harqani'ye sataşıptır. Ohum ul Sultan Mahmud Gaznevi aydıptır. Ey beyik Allah'ın dostu, men hakkımda bir hayır dua et deyiptir. Ohum Hazreti Ebu'l-Hasan Harqani'ye aydıptır. Senin adın neyme deyiptir. Onun men adım Mahmud deyiptir. Mahmud dedi, qav dedi de Hazreti Ebu'l-Hasan Harqani'ye aydıptır. Akıbet et Mahmud bad. Huday sen iman menen dünyadan ötedin, son hayır olsun deyiptir. Akıbet et Mahmud bad. İman menen dünyadan ötedin deyiptir. İman nuru bilen, iman baylığı bilen dünyanı epperedin. Hemmemiz birun eppermella. Birun işkeplep duran dil ta'til olacak da ve hemme eşityen kulaklarınız da ta'til olacak birun. Şuna barmaqa iman menen şu yağdaya geçmeli olsun. Akıbet et Mahmud bad deyiptir. Sonun hayır olsun deyiptir. Ruhun Allah'a şin uçup gidenine, ölüm yağdayına Hudayın Müslüman bendesi ol gidedin deydi de. Ey cemaatler, ey yaşoğlarla, ey hacı dedeler, Kur'an-ı Kerim'de okuyansınız, eşityansınız. Ne mani? Vel fecr. Ne mani? Vel asr. Başka? Vel duha. Başka? Vel leyli. Başka? Vel nehari. Allah and içiyen eminen vel fecr. Dan menen and içiyen niptir. Huday and içiye, yani hurmat koyuya. Ne mani? Vel duha. Koşluk vakti, çaşt. Gün doğup yukarırak gelmeye mi? Gün doğundan yarım saat sonram, bir saat sonram. Şuna duha diye Arapla. Vel duha. Huday şoň menen and içiye. Koşluk vakti. Gün yukarı kalan vakti bilen. Başka? Vel asr. İkinni bilen and içiyen niptir. Başka? Vel leyli. Giyce bilen. Şeş mahal bir leyl giyeceğin içinne. Vel nehari. Günnüz bilen Huday and içiye. Yani ne mi? Yani zaman, vakt, fırsat, aylav, dolav, düğünün, ertiğin, şunun hemmesi muhimda. Hemmesi hormatullah. Hemmesi bizi toğurdolap alıp bariyada bizi. Düğün penşemme bizi itiklep şunu yetirdi. Şunumuzda bizi toğulap, eğer ertiye kalsak bizi ertiye tabil veriyerlerde. Şu zaman, aylav, dolav zaman. Ve la yecri aleyhi zamanun. Zaman Hudaya aylanmaya, zaman bize aylanmaya da. Huday bizim daşımızdan zaman koyuptur, bize zaman aylanmaya. 1000 yıl geçer, milyon yıl geçer, bir ay geçer, her zadın zamanı var, Allah'tan başka zadın. Ve la yecri aleyhi zamanun. Hudaya zaman aylanmaya, bize zaman aylanmaya. Allah bizim daşımızdan zaman aylaptır. Ohum şu aylanmayan zaman, bizi bir gün ahirete okluyor. Şu dünyadan tatil et yerde. Bu günüde cenazalar veliye şolar dünyadan tatil et yerde.
Yaş kiçi, yaş uli, bizden kiçi, bizden ulu gurrun men awadallap durmayın. Zaman ta'til bolýar bir wagt. Ajib geň zatlar, dünýäň bernamalarynyň özünden hemmesiniň zamany bar. Şmahal eline kiçik oglançyklar, giýjäň içinde kiflerini, kitaplaryny alyp klasslaryna barty medrese açykmy şmahal? Ýok, zamany bar, her zadyň wagty bar da, erti barmaly. Şmahal idaralar döwleti ýerleň açykmy? Açyk däller. Şahsy ýerler açykmy? Ýok, her zadyň wagty bar da. Ya terminal, maşin motorlaryň gitjek ýeri, ya uçallaryň gitjek ýerleri wagty bar da. Sagat 9-da gitýän bolsa, sagat 2-de barsaň bolarmy? Bolmaz da, her zadyň wagty bar da. Namazyň gözü wagty bar. Şu mahal ay erti namazy oky goýaýlyk bolarmy? Bolmaz ahim, wagty bar her zadyň. Ýeni 1 sagatdan iştak gelip otursaň, wagt eşitjek diýseň bolarmy? Bolmaz da, wagty bar şunda. Şu mahal mübarek üçmelek wagtyşyň. Ýeni 1 saatdan gelip otur, ýöne özüň tesbih sanap oturmasaň bir nasihat mernamy ýok bolýar. Hudaý biziň daşymyzdan zaman aýlap goýupdyr. Men erti hac etjek, pardym bitirjek diýip Käbäň daşyndan 5 aýlap aýlan pardym bitmer. Wagty bar her zadyň. Ramazan ay aradan şu mahallyny tutup goýjak diýip bolmaz ahim. Şu misallar köpeldi bermen näçe aýtjak bolsa. Wagty geçenden soňra öwrüp alyp bolmaýardy. Şun içinde 3 dewr bar. Men neçe kysgaça maňa edip hyzmatyňyza ýetireň kadryny bilin. Şu biziň ömrümizde ölýänçek insanlarda, adamlarda 3 dewr bar. Biri bir gowja adam namazyny okuyýar, ibadaty bilen, halal çöregi bilen, bir gow adam gelip ber zaman geçdi-de, hamany ötün akşam geçdi. Şun erti bilen turýar we men ötün akşam bir towar ibadatlarym galapdyr diýe. We men bir towar ibadatlarym galapdyr diýe. Derre şonu okuýamalla erti bilen. Bir gün günnogony kuşluk wagty Hazreti Ömer namaz okuyupdyr, tesbih sanapdyr, hemişeki oturuşundan kärräk oturupdyr. Oňa muňa aýdypdyrlar, "Bun kän oturdyňda günnogonda namaz okuýaňda" diýipdirler. Onda aýdypdyr, "Mene ötün akşam" diýipdir, "Kän tesbihlim, ibadatlaryň bir miqdary bir zat sebepli gally, ay şoň qadasyny allygym bolasyn" diýipdir. Ýoksa nefiliň qadasy ýok ki. Ohum yank ayet okuyupdyr. "Ja'alel leyle wen nahara khilfatan." Hudaý gije günnizi aýlap goýdy. Bir wagt gijede eden ibadatyňda kemçilik etseň, günnizi öwrüp alamaly. Günnizi ibadatyň bu kemçilik bolsa, gije öwrüp alamaly. Kur'anda da bar ahim diýipdir. Ini bila bir görüň. Beýleki namazlar, arazalan, qazalarda şeýle da birden görýän bir namaz galypdyr, qazasyny alýan. Bir ibadatyň içindäki wagty öwrüp alyp bolmaýar. Yani Allah'ın lütfü bilen öwrüp alar ýanyk Hudaý ýol goýupdyr gurrunşyda. Bir deslapky dewr, emma ikilenji dewr, ikilenji tüýsli ýagdaý. Bir adam 20 ýaşa barýança ibadata girmendir. Bir zinana gyz, gelin, erkek 20 ýaşa gelipdir, 25 ýaşa gelipdir, 30 ýaşa gelipdir jowan wagtynda. Ýeni ibadata girmendir. Ya günah edipdir, ya kän ya az. Kur'an eşdiye, azan eşdiye, yaşıcılık mübarek celesäge gelýär we men nätdir kesip men ýolumy dogrulajak, ýolumy Hudaýa gaşyn köklejek diýe. Buň adyny näme diýäler? Toba diýäler. Türkmen näme diýe? Adaşan ýoluny tapsa ýaxşy diýe. Ol ýol ýitirip bäde Hudaýyň ýoluny diýerler. Altyn menen ýazyp goýmaly. Türkmen näme diýe? Ata-babalarymyz adaşan ýoluny tapsa ýaxşy diýe. Ýolunyň daşarda gezip bäde, Hudaýyň ýoluny däl. Ýoly girse ýaxşydyr diýipdir. Ya ýene türkmen aýtdy, şeriň ýersinden öwrülseň haýyrdyr diýe. Gije goýma, ertiye goýma, şu mahal öwrülmeli. Bijirek adamlaryň köpsi mäkämdir ýa, toba edenni. Ol sadece gezip beren adamlardan, belki kän adamlardan Hudaýyň ýanyna öwe düşýärdi. Bir islami ummatda Hudaýa köp şükür gaty känna. Pirlerden, öwliýalardan, sahabalardan, şiirlerden, büyük adamlardan gaty känler taryhda. Odal dikkizmeýän adam bir wagt, bir nasihat, bir maňa işdiýe, muň ýüregini oturýa, muny öwriýe Hudaýyň ýoluna gaşyn. Ýoluny mızahym bolup duran buty dewýe, gaňyrýa ýüregini Allaha gaşyn. Bir Hudaýyň dost bolýa oturýa, kän berk adamlardan geçýär ewe. Zikirlere giriye, yaman yoldaşlarının epperiye, giyicileri boş geçirmeye, günnüzleri boş geçirmeye, halal çöregüne qaim duriye,
Yeri gelse hıtmat et diye, bir fırsatın idinine gidiye, bir ut diye. Näme deyip bir kendi rahmet çekiye, önkülüm yuwjak deyip, cubranla, önkülüm yuwjak deyip kendi rahmet çekiye. Bir gün ibadet bilen Allah'ın lütfu bilen yuwullawa, yönüş musulmançılık imani, vahşi önkülüm yuwulsun, vahşi önkülüm yuwulsun diye asmana uçtu gitti be. Allah'ın yakin dostu oldu özünün haberi yok da. İman nuri bana mıdam gayrat beripdi da. Rahmet çek, rahmet çek, rahmet çek deyip. Cenneti var mesela yürük jaylaşanakta. Çın Allah'ın dostuşa. Yeni yolla yanşar ha. Her hefte bu gurrun geçiye. Günah eder ha. Dirru yeni yolla geliyor da. Mun kavm misali kim? Hemen tanıyan büyük sahaba Allah'ın kesir kılıcı Hazreti Seyfullah Halid ibn Velid radıyallahu anh. Peygamberin biricik düşmanının birmiştik da odul. Ne cin meydanını öktürmüştük da. Hatta Uhud urşunna dağda kafirlere hakıl veren Halid ibn Velid da. Doğunu mına nama yazıya, ene namaşı. Nama sana bana yazılı hesap etsini. Doğunu Halid ibn Velid ba Allah'ın kılıcı büyük sahaba. Kafir vaktinde mun doğunu Müslümanmış Halid ibn Velid'e nama yazıya. Ne mi diye? Festedrik ya ahi ma fataka fakat fatetka mevatinu salihah. Ey doğunum Halid deyiptir. Sen Müslüman mı olayıptır? Festedrik ya ahi ma fataka. Necre sen sevap kazanmalı yerlerin boş geçip var ya. Basın Müslüman mı olayı önkülün yu deyiptir. Sen başaracak işin şu deyiptir. Festedrik ya ahi ma fataka. Tala bilen yazık koymalı. Halid ibn Velid'in Müslüman olmağına sebep olan namaşı. Yazgı. Festedrik ya ahi ma fataka. Müslüman doğunu Halid ibn Velid'e namı yazıptır. Ey doğunum deyiptir. Müslüman mol önkülün yu fakat fatetka mevatinu salihah. Sen sevap kazanacak yerlerin boş geçirip barayan deyiptir. Necire giyceler, necire kadir giyceler, necire Ramazan ayın giyceleri, necire bir cuma gün akşamlar, necire zikir meclisler, Kur'an meclisler ve her nameler. Halid ibn Velid Müslüman molya ve nam molya sahaba molya. Nam molya seyfun min suyufillahi azza ve celle. Peygamber şun adına Allah'ın keskin kılıcı deyip attak ya. Bundan anırda odan misal nam olmalı? Allah'ın keskin kılıcı molya. Özde odal peygamberin düşmanı inni dostu molya ve Allah'ın dostu molya. Bir ikilinci devir diyenim. Bir tövbe et diye kendi adamda ne geçiyor. Önkülemi yuwacak deyip asmana uçuya gitti yerde. Bilin bitirdi qow yeri yiresi ey yaş oğlan. Bilin qow yeri ertiye koymayarlı. Şonu ökdemiştikle. İşte birime açıklap aydarın onu. Ertiye koysan ay ertiye men şol işi ederin neyse ama yani etçikke deydi da o yani qow kep şeytanın odan meriyen kefol. Ay ertiye sen Kur'an okuyaga, ay ertiye sen tövbe dağı deyse hükmen men tövbe etmerniydi da şa. Men şon etçik delliydi. Yani şeytan on qow kep ağzını veriyor. Sen arada tövbe dağı diye. Men hükmen tövbe etmerniydi da şa. On inşallah qow işte açıklap aydarın. Bir ikinci devirde bir yeni gününü näme dip ölmeke tövbe nasip etti da. Şun tövbe etti, şun ne şimahal tövbe etti. Ertiye kalacağı belli de şimahal tövbe etti. Dünya sa'a fecalha ta'a. Şimahal tövbe etti. Hudaya men yolunda geçecek deydi de. Bir ikinci devir oldu. Ama üçüncü devir. Üçüncü devir olukan adam garriptir. Şimahalla nasihat eştiye. Amel etmendir. Qawiş etmendir. Ömrü geçiptir. Nasihat eşteni bilen yaran akışsada. Binam etmeli. Allah-u Zülcelal gafim açık deyiptir. Neçe tövbe etçini bilen bolsa, neçe yürek yangısı çını bilen bolsa, neçe Allah'a aşkı bilen bolsa, diliba dilin koymaya Allah'ın zikrinin dil qurimiye, zor zikrediptu. Müslümanlara dua et ya, ötüllere dua et ya, dirilere dua et ya. Allah'ın tesbih et ya, hamd et ya, estağfirullah et ya, salavat okuya. Yüreğinin yangısını arttırıyor. Yürek aşkını, yürek korkusunu arttırıyor. Önkü günahların yuya da. Altın kırılan fenamet yali, ot vuruyalı, altın talanı. Ot vuruyalı kırın yusun deyip. Mun yürek yangısı kırıların yuya da. Mun yürek yangısı, vehmil, nettirip tırnaytmen deyip de, gözünden, bağırından kanak ya, şun yangısı önkü kırıların yuya da.
ahirki döwürbe. Can bada hadir. Hastalyk şükrini kılgıl, täki ölmeden burun yani mahtum bolýanyň. Miril ýaty düşükdi ýaty ahirki ömrü. Häzir de kadryny billipdir. Janyň çykana kadir diýipdir. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden ötenden soň sahabalar üç oturanmış. Yani Peygamberimizin yarları üç oturanmış. فقال أحدهم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من تاب إلى الله عز وجل قبل موته بسنة تاب الله عز وجل عليه. هم üç oturanmışlar. Dirman Resulullah canının eşten zatlarını aydıp ortağa oklap duranmıştıklar. Gününün insanlarmış. هم biri aydıptır. Men Peygamberimizden eşittim. Bir adam dünýeden geçmeginden, ölmeginden bir ýyl önçek toba etse, Hudaý şoň tobasyny kabul edýär, sen toban kabully way diýär. Indi oň hesap kitabyny Hudaý näjre eder, onu Malik, Halyk Hudaýyň özü biler. Şoň tobasy kabulla ýöne. Ýürek ýangysy bilen bolsa. Men Peygamberimizden eşitdim diýipdir. Bir adam ölmeginden bir ýyl önçek toba etse, tobasy kabully. Ohm şu oturallyň içinde bir aýdypdyr. Peygamberimizden sen ne eşitdiňmi şonu diýipdir. Men ne eşitdim şunu diýipdir. Ine bir wurrun boldy. 5 wurrun haşy. İkilinji kepläpdir. Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men taba ila Allah azza ve celle qabla mawti bi şehrin taba Allahu Teala aleyh. Yine bir aýdypdyr. Diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy. Bir adam şu bir wafany öpbermeginden bir ay önçek ey Hudaý men ýalňyşdym diýse Hudaý oň tobasyny kabul etjek diýip eşitdim mene diýipdir sen bir ýyllyň diýipdir. Ohm oturanyň bir aýdypdyr men eşitdim şunu diýipdir. Bir ay ölmeginden bir ay önçek toba etse Hudaýa men ýalňyşdym sen gafiňe girdim indi meýlek dogry geçjek diýse Hudaý şoň tobasyny kabul etýär diýip eşitdim diýipdir. Ine bir iki bolla. İçilen jaýdypdyr. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب إلى الله عز وجل قبل موته بيوم تاب الله تعالى عليه. Şöyle deyipdir, mene başka türlü eşitdim deyipdir. Men eşitdim deyipdir. Peygamberimiz aýtdy, bir adam dünýeden geçmeginden bir jewün ýewünçäde, Hudaýa men ömrüm boş geçiripdirin. Hudaýa sen gafiňe gaşyn men öwürlim, meni bagşla diýse Hudaý şonu bagşlajak diýip aýtdy deyipdir. Oturallyň bir aýdypdyr. Men de şunu eşitdim diýipdir. Bir gün önçek diýip aýtdy Peygamberimiz diýipdir. Dördüncü aýdypdyr. Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul men taba ila Allah azza ve celle qabla mawtihi bi sa'atin taba Allahu azza ve celle aleyh. Faqala akhar anta semi'tahu min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Qala na'am. Qala ve ana semi'tuhu. Dördüncü aýdypdyr. Men Peygamberimizden eşitdim diýipdir. Bir adam ölmeginden birji sagat öwünçäde Hudaýa men ömrüm boş geçirdim, men ýalňyşdym, sen gafiňe geldim, men bir günahkar bendendirin, men sen ýoluňa girdim diýse Hudaý şoňda tobasyny kabul etjek diýip aýtdy diýipdir. Ohm oturallyň bir aýdypdyr, men ne eşitdim birji sagat önçek toba etse Hudaý tobasyny kabul etýär diýip aýdypdyr. Ahirlenji 5-lenji aýdypdyr. Faqala ahir Semi'tu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul من تاب إلى الله عز وجل قبل الغرغرة تاب الله تعالى عليه رواه الحاكم وسكت عنه الذهبي. آخر قيدبتر من Peygamberimizin mübarek doğduğundan çıkan kelimeni deyinipdir. Hudaý Taala bendemden kabul ederdi. Bir adam jany gargara gelmeginden öňçek 5 daqiqa öňçek de bolasyn. Hudaýa men ýalňyşdym, ine sen gafiňe geldim diýse, Hudaý şoňda tobasyny men kabul ederdi diýip aýtdypdyr. Ine ahirki döwürdäki insan ýanym 3 döwür diýenim şey. Bir jawan wagtynda ol ki saýid hoşbaht bolup kan adamlardan öwe geçjek adam. Hazreti Halid ibn el-Walid Allah'ın kiskir kılıcı ol geçen adam ýanyk. Ya berrakde Abu Hanifa'nın şagirdlerinin döwreklerini Hazreti Fudayl ibn Ayaz ýanyk galtamanmışdyk. 40 öwliýän biri bolupdyr. On gurrunu odallaýdym, soňra meni bir gün açyklap aýdaryn. Fudayl ibn Ayaz ýanyk jawanmış, galtamanmış, toba edipdir, hemmelerini razy edipdir. Kunna na'udduhu min al-abdal. Abu Hanifa'nın şagirdleri aýtdy, 40 öwliýän biri diýip aýdyrdyk şonu diýýärler. Yeni bir döwür ba, ömrü tamam bolupdyr. Şu nasihat eşitdi hamana, şu mahalyň gurrunu. Ey can Hudaý men ýalňyşdym diýe, Hudaý tobasyny kabul etjekdi.
Oğlum yönü bir yaş oğlun amanı diğer daha onu minni ölecek bulumda şeydarına. Minni ululumda şeydarın. Indi şeytanın bahanası diyenim. Yan işte açıklamaydarın diyenim. Şeytan derrumun ağzını veriyor şidilek. Hudayın rahmetinden ağzalan gurrunu şeytan derru şu yolun ağlayar. Okuyup verin. Tesvif cundun min cunudi iblis fakat ehleke halkan kesiran. Ay işte tövbe edersin, ululunda tövbe edersin deyip kan adamlar tövbesi dünyadan geçirdi deyiptir. Ay işte ululun Huday kerimdir, ululunda tövbe edersin deyip. Ne mi deyip? Şayet işte işi mahallanı biderek adam olsun be. Ne bilye şayet bir yaman yoldaşımını hazır kısın. Ne bilye yüreğimden katısın. Ne bilye şayet ertiği bir başına iş düşsün, killesin aşımana el yetmesin. Yerden tezmin ediptir ertiğisini. Şayet ertiği başına bir musibet yetişsin, İdni ve zimane yetişmesin, ne bilyer. Şayet ertiği bir merizçiliğe düşsün, hiç sada yaramasın. Ya bir meriz ve zimeli olsun. Doğrudur meriz ve zimek, merizçilik Allah'ın savgadıdır. İbadete yaramasa neyme? Sağ vaktinde etmedi, o meriz vaktinde de yaramasa. Ya qarriyenle yaramasa. Şayet de ona yetmeyeni yere girsin. Onun tezmini, onun zamanatı yerde onunla. Şeytan bidatları yada salmayarda. Ay onu minni ululumda şu direk tövbe ederin diye. Şu ululumda tövbe ederin diyse ama min ululumda tövbe edecek değerliydi da şu. Ya min arada Ramazan mübarek bir iş edecek diyse yöne şeytan şun ağzına avadallah bayt diye. Min Ramazan'a şu işi edecek değerliydi da şu. Min imtihanatım geçti min Hudayın yoluna girecek diyse indi vakt verdi de ona Araplar tesvif diye iştiye derin sonra mı derin idi. Sonra şu işi edecek değerliydi da yöne devruğunu allıya belki ödünü allar o kepliye. Yoksa Hudayın rahmetiken kimi şişme halın görürüne. Bir yaşılış kefi eşti Allah'ın kastı açıklayıp aytmalı şuna. İman menen ötecek bolluyum öyle. Yang deslak kuvurun şundan çürüyüm dıptım da Sultan Mahmud Gaznevi Abul Hasan Karkani taşanna akıbet Mahmud bat. İman menen ötedin dünyadan niptir. İman menen ötedin dünyadan niptir. İman menen ötedin dünyadan niptir. Allah Teala hemmemizi iman baylığı bilen dünyadan ötmek nasip etsin.